Nireli? Gel. Ýa. Sen, sen, sen owa, sen gel. Göreşsin. Garaja baýragyny al kes. Ýylanly. Hany kim o? Nurik, Nurik. Nur, da, neme, Nurik gel bär. Çatanym gitsin. Çatanym gitsin. Analy urupda ýola. Ýene bir çatan Geç onda Detduş. Bilal öyle. Geç görüş. Sen alýa ola. Çalt, çalt onu, çalt geçin. Kuşak aldı geçin. Sok tize, tize sokku. Bol bol boldy mı? Kudret bilen görüş. Ne? Ýaşyl futbolka bilen. Senem Ýatgyşda kim bilen? Nurik bilen. Görüş. Nireli sen? Senem Bilal. Geç görüş. Bari Turhan yerine ne ne molla gelen al otin o. Ha. Bari ola bir reçet. Ne? Kaldı mı? Sen ýylanlymy ejim? Awa awa. Tamam sen hele. Ya ben Türkmen maşy. Awa Türkmen maşy. Her gaýsy bilen bir reçet ýa ola. Awa. Hany pälwan aňyrky ýylanly bilen görüş. Senem Azat bilen görüş Nur berdi. Sen bir özüň mindi. Sana ýokmy pälwan? Nuri bara Nuri kim bilen den? Çatdym ha men. Bir özüň. Gazak Yetim. aldyň bak. Yetime ýeködi gelen mun Koreýadan. Bir poddeşka edel muňa. Awa. Garry, izi şulaň içiniň garrysy. Ha. Görüşün, görüşün. Bar. Görüşün, görüşün pälwanlar. Aha. Atabaýew pälwan boldy. Atabaýew pälwan boldy. Berk pälwan boldy. Diýdirdiň ha pälwan. Diýdirdim, diýdirdim. Diýdirdiň ha. Ana diýdiňe seret. Diýdi baş durdy. Dawa başda urup, osaň basdyň. Baş durdy. Gön diýdiň urduň aňyrky diýdiňi. Diýdilerdi. Pälwan ha iliň haky gerek däl. Dogrusyna vur. Berekella. Sen Hadi hadi görüş berekella. Malades Tuş pälwan boldy. Bar Baýragyňy al. bayragyňy tuş. Ýykanyň pay baýragyňy al. Bayragyňy al. Meylis başyň ýana var. Ýykanyň meylis başyň ýana var. O ýykanyň bar dep tuş. Bizden derek yok. Gapdaldakylaram Mehmet maňa bir kise. Begli ağa karşı gittim hadi. Begli neydi? Begli ağa kaçtı o Begli. Ha Begli can kaçtı o. Kurtu uçalı. Görüşün Nur verdi. Görüşün akka tijeniň tijeniň o yssyda bir derek durma. Tije atın. Evet. Sen daňyş duňuz mäli? Bolun bolun bolun. Ercestene de kiňidem kowyň. Durun ha bastırmın demedi. Kim bilen kim? Yaz Mehmet Çırçırı, Kara Pälwan. Orta gelmeli 200 ma pälwan goýy. Yıktım 200 ya. ma. Zakal. Şeyh malades şeyhim oldu. Kara sensin. Berekella şeyhe. Berekella Pälwan şeyhe. bilen Yaz Mehmet Çırçırı. Berekella baba Orta bayragyňy. gelin 200 mat baýragyňy. Degme degme bir yere aktı. Şeyh degme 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 açık degme lazım. Ayağı aç. Yani yine bir zakat edip gidipti. Alıp şu şu böyle. Yattan çıkardım bir yattan koyuveram. Kim zakat edipti? Kuvat bilen aldı Resulü ikel goýberme, wagt ýok. Berkele, Dur, geskele. Kahraman pälwan, döwletinden baýrak getirýär muny hemme. Owa. Gel gel Yaz Mehmet gel. Yaz Mehmet. Aşgabatdan Sigrat, dogry mı? Hekim bilen Begler diye 150 manat baýrak goýýar, gel. Begli Hekim bilen Aşgabatdan Sigrat goýýar. Gel Begli, Begli gel, Hekim. Gelelim, Hekime geldi. Begli, nide bolan gel Begli. Tüwele Kudret Pälwan aldy. Kudret Pälwandan Taşkentde çempion bolup geldi şul oglan. Ina, öz ogluna çempion bolup gelen oglan şu, Lewapdan. Bar Kudret bayram al. Okuçular çempion bolup geldi. Hadi çempiyonu. Kara Pälwan gel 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 Begli, Pälwan. bam gel, Begli. Pälwan. Artık koca Begli var mı? Yaman kayanla ettirttin Begli şu gün. Gel o bam ha bari kendine. Gel. Hekim bilen gel. Hekim gel. Kuşak al Begli bir kuşak al. Orazdan al-a, göniňdäkisi on birden al. Uzyn şo. Al şo Koreýadan gelen oglan şo. Eli eli haýyrly. Ýazmämmet bilen Özi ýekeje oglan Pälwan, Koreýadan. Tejen pälwan. Galanlar jemi göçdi berekella. Berekella Abdyresul. Şöhrat şöyle Azat Pälwan Azat agadan bir goşgy haýyşt etdi bir. Azat aga ukyly boldy bir goşgy aýdyp ber. Näme goşgy aýtsaň? Aý men ýüregine düşýän bir men köp Ýok ýok şübhe. Köp aýdýan-a. Aýdybersene. Azat Pälwan eziz adamlar Azat Pälwan tüweleme gadymy Daşoguz topragynda has takygy Görogly etrabynda bir sylagly hormatly arsgally döwletli bir gerçek goç ýigidiň toýunda göreşde köşek gülýäň finalynda otyr. Nastreniýasy gowy, keýpi gowy. Meň öz obadaşym, meň öz garyndaşym haýyş etdi, gelip bir dostum diýýä, Meýlis, dost hakynda goşgy aýdyp ber diýdi. Men kän saklamanjyk derrew aýdyp bereýin. Dünýäň agramyny bile çekişjek dostlar gerek, dostlar gerek erkege. Bir guşak bar şoňa neme, toçkaň ogly. Ajalyň gözüni. Stop. Dünýäň agramyny bile çekişjek, Dostlar gerek, dostlar gerek erkege. Ajalyň gözüne dogry bakyşjak, Dostlar gerek, dostlar gerek erkege. Degişmesi ýüregiňe batmaýan, Kyn günüňde rahat bolup ýatmaýan, Wada baryn berip soňam ýitmeýän, Dostlar gerek, dostlar gerek erkege. Atlar ýolda galmaz, berk bolsa naly, Mert üstünde ýatsa tüýdülmez haly, Saçagyň başyna üýşerler ýaly. Dostlar gerek, dostlar gerek, meýlis ýaly, Dostlar gerek erkege. Berekella. Eý sarpalyň adamlar. Berekella. Owazyň mundan hemden özüne agamjan. Sag bol. Beýik beýik bolsun goşgulaň. Ýaňky ýaňky kruwda ýykyp oturan. Hekim pälwan Ahal welaýatyndan Sargytdan At Hojabegli ikisem pälwan tüweleme owadan göreşýär şul oglanlar. Pälwan oglan. Şulara Sylap diýdiňlämi gahryman? Aşgabatly Sylap diýip goç ýigit bir 150 manat baýrak goýdy. Toýuna gaýtsyn gapynda toý galmasyn şunlar göreş toý bermek saňa-da nesip etgey Sylap. Pälwan Pälwan bilen Ýazmämmede-de 200 manat baýrak goýdy. Pälwan bilen Ýazmämmet. Häzir mundan Musa soň Pälwan goýdy. Mundan soň Ýazmämmet bilen Azim Pälwana-da bar zakaz. Pälwan bilen Çürçüli göreş. Ýazmämmet. Berekella, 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 berekella. Hä, Ýykyp oturanlar meň ýanyma geliň ýykyp oturanlar. Ýaňky finalda ýykyp oturanlar geliň. Geçe. 55 70. Bara. Durruň ýanyna bar hala bar, Alýoş pälwanyň ýanyna. Ýöre, ýöre, ýöre. Ha, elekden geçip bardy ol indi. Tüweleme, tüweleme. Däde, gaýrat ediber. Itgini ýokmy ýa? Barça göreşer. Aý tije tije şok. Göreş, göreş oğlum, göreş. Alýoş çatsana, Geçin çatjak ha, çatjak. Ýöre, ýöre, näme Stroýa boldy. Hı? Boluň oğlum, boluň. Bol ýöre. Ýöre. Sen ikiniz de ýakyn dostum ha, dene gör göreş başa bir. Alt Atabaýew, Alt Resul bilen göreş. Siz hem ikiniz gör, e, dur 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 aňyr dört tam. Bir, o da bir ikisi. Alt Resul. Olaram görüberer. Hanny Pälwan, Jumonk bilen göreş. Hawa. Hawa, göre gör. Göreş o. Siz hem ikiniz göreş, sen hem göreş. Ne boldy gaýt, bar baýragyňy al. Meýlis başyň ýanyna bar. Berdi, Jumon Hanny Pälwana berdi. İkisi bir zalda turlawka edýär. Hilanlarda. Aý, Huseýin aga goýsa, 1000 sany adama gel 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 gel. Göreş göreş olar. Hany begli ýaz Mehmetjan göreş o. Berekella. Begli pälwan boldy. Berekella. Hoja begli. Nesip etsin. La sylagyň bu Aşgabatdan gelen sylag baýragyny. Ba begli, nesip etsin baýragyny. Art Hoja begli, nesip etsin baýragyny. Hany Ýazmämmet pälwan sizem tijeneň-ow. Eý boluň-eý boluň boluň Gudrat tijeniň eke tijeniň. Tijeniň. Pälwan deriňi süpür deriňi. Azat Täjik bilen Dädiş Merdan Kaçogyň ogly. Zakaz bar göreşjekmi armana diýýär. Gel göreşseň gel orta. Bulaň baýragy näme? Azat Täjik Dädiş. Kimiňki? Göreşjekmi Azat Täjik bilen? Gel gel. Olaňky 200 manat. Azat Täjik. Gel Azat orta. Emin bilen göreşeň. Gel. Kimi? Baý bilen Jumok gel orta. 50 manat goýarlar saňa. Gel, sal. Bar. Lebaply Emin. Lebaply Emin. Mekan bilen. Ha gel. Mekan. Mekan. Alýoş. Azat Täjik bilen bir diýdi. Azat Täjik bilen ýaňky neme dämi? Täjik dämi? Täjik geldi o Azat gel. Gel lan. Azadam ýokdy. Berekella Ýazmämmet pälwan göreş. Al Azat. Şogalyň göreşiň. Emin kime? Ha Jumok bilen siz baýa. Berekella. Baýrak goýarlar. Gel pälwan göreş. Tijen, siz ne yapdyňyz? Başa bilmän oňuny. Siziň baýragyňyz mendedir ey, ýaňky baý. Eşitdiňizmi? Haýsyň ýyksaň meň ýanyma gel. Hawa, Ýazmämmet bilen Pälwan. Berekella, berekella. Tüweleme. E, iş, işme, işme, sen işipsiň ha. Işme. Häzir tutuşmadan aýryp goýberýän kiçijikle. Gaty görmek bolan-ah. Pälwan nesip etsin. Pälwan, pälwan boldy. Tejen. Taýynmy? Pälwan nesip etsin. Baýragyny bereli, demi. He, ala pälwan. Beýik saçlar al. Ala çykyldyňmy? Hawa, azat ýykyldy. Göreşiň, göreş. Nuruk gel bäri. Görüşmezden al. Gudrat, boluň, bol, bol, bol. Gel inim gitme aýry. Gudrat bol. Alay pälwan alsana. Ha aýyrýan al ikiňem. Jynyma düşme jynyma. Al. Mekan Emin. Jynyma Emin düşme pälwan aýyrýan. Lebapdan. Gaýrat et. Mekan Al. pälwan Boldumy? Daşoguz Türkmen Görüş. başy. Berekella. Gudrat pälwan boldy. Atabaý pälwan boldy Türkmenbaşydan. Göreş. Oraz. Göreşiň. Näçe bolup galdy öwrümli geleňene şyhy. Gitmeden neme? Pälwan. Pälwan baý. Jumok pälwan Kartak pälwany, baýam Türkmenbaşy. Azat pälwan boldy. Azat pälwan boldy. Azat pälwan. Baýragyňy al Azat pälwan. Ýene bir göreşjek diýdi. Men ýykalsyn ýene. Ha ýene bir göreş. Geri gelýär. Gel eý, ýykylla, ýykylla gel. O taýda kim galdy? Kel goýber, Alyş. Orada bar ha. Täze ýok, ýa bular zakal. Çyk gitdimi ýaly? Hawa, hawa. Gel indi, gel, gel, gel. Gudrat gel. Geçin. Ýykal pälwana geçin. Bir, iki, üç, dört, bäş mi? Bäş miydi? Bäş, bäş ol kaldı onda. Bije kowa çöktü. Göz aýdyň. Çöktü bäş tane bije. Hawa, atda. Hani? Hani ýene Hiç ama. Bäş bije. Bäş ol kaldylar Hawa. Var var var. Basta. Bije lolan avlan ediyor. Hey. Biri Oran gitti. Bäş pälwan boldy. Bäş pälwan oldu. Şöyle. Haydi Parahat Pälwan. Dädiş ýykdy. Arasa ýykdy dädiş. Adamlar bu bir teklip getdi. Şularyň ýasyna mı? Şularyň bolmasyna. Könäm Watan kolgozynda 16 bäşim var. Aýaňyz aýaňyz da bir suw içýär. Keyif edip bildiren var, kelle sokup içýär. Kudret. Üç gün, e, beş. Beş. Nurik beş mi? Beş eken. Doğru aldy. Gudrat bilen Hally, Şyhy bilen Atabaýew. Göreş. Azat pälwan boldy. Lebap welaýatynda geldi. Nesip etsin baýragyňy al ikiň gezek gel. Senem ýykdyň senem ýykdyň baýragyňy al ikiňem. Azat iki gezek ýykdy. Oraz bir gezek ýykdy. Özüň sallap bar galanyny. Mekan pälwan boldy. Öre pälwan gowudyr-a. Iki gezegem ýykdyň diýip. Geç, baýragyňy alyp gaýt. Iki baýragyňy. Begli nähili gyrada görseň gowudyr-laý. Gudrat, gudratyňy görkez. Şu Gudrat pälwan ýaşyl eşikdäkem öz agramynda Özbegistanda-da altyn Mekan teyze özelim o. Mekan senem baýrak degiren maňa ýa düýküde Towakajyka-da näme boldy saňa? Ýa bakmadylarmy? Towakajy! Seýtüýn ha bolmady. Şeýde ho. Ay şu wagt kädi ýamalar boldy. Kädi giýlende gör şu wagt kelläň işleýär. Kelläň işläpdi onuň üçin gowy göreşdi. Ataş başlatdy göwresin. Nazar pomozny, ertir balygy iýesmi? Ha boldy, sag bol. Ýuka. Näme balygy iýeň işan? Atabaýew pälwan boldy. Atabaýew Atabaýew şeýhi kyldyň. Ol ýerde ýany ýok. Ýa aýyrdylar ony. Atabaýewden ýykyp. Aý okuwçylaram goýberjek muny ýene. Ýaňa goýbermeli däldik-de Alýoş okuwçylary şulara. Alýoş, şular diýen, diňle meni. Şular okuwçylary ýaňa goýbermeli däldik şu gruba. Näme üçin? Aý, ýa deregini az bolýar-da. Okuwçylaram goýberdik. Niýe okuwçylara goýbermeli? Şuny aýyrmalydyk. Okuwçyň-a kiçi agramlylary bar, ýaman çakgan aýryp bererler ony özleri soýulýar olaň. O agramy güýji ýok. Goýber, goýber, tijen, tijen. Hanly pälwan, gudrat. Tijen Göreş, wagt göreş. saklama. Atabaýew. Iki, üç, iki bol. Iki. Owa, owa, göreş. Ýa, iki iki at ýet. Bir iki at görem, bir iki. Bir iki bije ýat gör. Şökgi, bir iki. Üç gitdin, şökgi gelsene, şökgi. Bir iki bije at. Şökgi bir. Diňem kowaýanaý, şeý diýip dursaň. Bolma, tizräk, tizräk göreşseňiz. Göreşen Gudrat. Hany Gudrat, göreş, göreş, ýerde ýörme. Gujaklary işitdiňiz ikiňizem. Gerek däl o üçin. Işme. Arkam işdi han. Gudrat. Guşagy işdiň la, işme indi. Al elini. Al ele degme al. Indi elini goýberme ikiňem. Ikiňem aýryn häzir bolmasa. Parahat ortarak getir olary. Ikiňem aýryn. Ikiňem arkada suwat. Hiç hili oýnuň ýok şonda. Goýber sen. Goýber. Goýber. Göreş. Berekella. Işle durma. İşlemeden göreşme. O bir iki bir iki. Berekella. Göreş. Göreş. İşle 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 berekella. Berekella. Gidin. Gerek däl. Göreşmeli ben öyle göreşmeli. Göreş, göreş, göreş. Молодец. Göreş. Patanaklama geldi. Patanakladan özüňe düşman. Uydaşylygyň altyny. Altyn altyn o kamerada almaly how. Diňe aýryl aýryl diýip ýatyňyz. Aýlanyp ýada gitdi, bas aýlanyp gitdi bular. Telewideniýede görkezýär, haýyn otursaňyzda. Kölegeli Muratda. Kölegede heýwe diýip otyda. Kölegeli gelipdi da oranmy ya aç gidi. Berekella ögüşü. Ah ölü. Göreş. Orada kölegeli Molades pälwanlar. Molades. Gowy göreşdiňiz, gowy. Orada Gowy kölegeli tomaşa etdiňiz. Ali kel goýberdi bular boldy kal tur önden kal. Gel. Size garaşyp durup. Göreş. Gel gel gel. Gel bol. Aý, na şundan soň okuwçyga taýýarlan, okuwçy bolsaň. Aýaňa geý diýdim, ulyň adalatyna urum men. Ýaz Geýtdiň indi gerek eken aýaňa. Ýazmämmet bilen Azym. Zakaz bar, gel. Ýazmämmet Azym. Üç bolçakdaş. Azym Ýazmämmet. Ahmet pälwan barmy? Bolýar, şulary aýyraly. Ahmet pälwan ýüz Alty guşak galdy, birem galana. Guşaklary goý. Oral, guşaklary orta goýsana. Soňuna uruber. Göremedikler, göremedik alyp gidiberdi ýaly. Düýn guş, ýa derege diýen alasyň gelse düýn alyp gitdiler barsyny. Ýa, Ýa ýok bulaşyk ýere baý. Bileň abi. Eliňizi aýlaklasaň aýyrmasaň gudrat. Eliňizi arasynda açyk açmaly. Ho ho. Zahwat görüşdäl abi. Açyk aç gudrat eliň Aýda arasynda. aýda ardyňa. Azim barmy azim? Anny ýeriň aldy. Ýeriň aldy göresiň. Göres. Göres başlady adamlar seredeliň. Oturyň aý adamlar. Görülme ýetme. Bolýa bolýa. Ýazmämmet Azim, daňşyberiň guşak. Güreş! Güreş berekella! Hanly pälwan boldy, Göroglyň pälwany. Hanly pälwan. Gel bäri bijat göroglyny gitme gel han bir ikini bersene eşik. Güreşiň jan köýeri. Ala Nide Musa eliňi oturdyň Nide hama göreýin ha. Aý tölme. Döwletiň artsyny Hudaýjan. Toýuna gaýtdym. 100 manat goý ala Täçik bilen gahrymana diýe. Häli finaly göwre öwre soldy. Ala Täçik bilen gahrymana 100 manat goý. Gel Alat. Toý ýerdenem ýene 300 manat, 400. Toý ýerdenem 300 manat, 400 manat baýrak bar şulaň Alat. Tüweleme çişdi gördüňmi? Gel şu taýla geliň ene. Gele gel gel adamlar görsün o. Gel bazara ha bal eşigimizden mal verdin ha. Gel şu taýa gelsene. Gel görjek gitdiler gahryman. Gahryman pälwan. Daşoguz welaýatynyň Görogly etrabyndan Azat Täjik. Lebap welaýatynyň Garabekewül etrabyndan. Nesip etse toýum bardyr. Haçan? 14-nji. Hawa aýtdyk 14-nji awgustda. Toýuň gutly bolsun inim. Emin Bagtly pälwan. bol. Hydyr pälwan bilen göreşip berjekmi? Hydyr pälwan bilen. Hawa. Emin Elini pälwan ýere barar. Lebapdan. Emin pälwan, Hydyr pälwan. Gel. Zakaz göreş. Gel. Nesip etsin. Gel. Bedirgen bilen Begli, Bedirgen bilen Begli 500 manat baýragy öre goýuyor. 500 manat baýragy bar. Bedirgen Begli. Geliň orta. 17.90 Opel, 17.90 Opel. Aýyr diýildi. 17.90 Opel. Bedirgen bilen Begli. Orta gelmeli. Meclis başı. Meclis başı yankı. Musa Moğol'un 100 manatı senin 300 manat koydun mu? Versene ver ya özün var olmadı. Emin Pälwan, Hydyr Pälwan. Geliň görüş. Öyle diyor 100 manat bayraklar şular. Kuşak al Emin, kuşak al gel. Ha. Kuşak al geç. Ha. Tamam toy ödelim 300 manat koydular. 400 manat koydu. Ana Azim Ýazmämmet. Kuşak berseňiz de, kuşakla niydi, berseňiz de şu Emin Pälwan. Neme? Hanlı. Dem aramadan görüşten Hanlı Nuri Gülen. Dem aldın mı? Berekella. Azim pälwan oldu. Gel. Azim Pälwan. Azim pälwan oldu. Hilaldan tüylümü. Değil mi Azim pälwan? İyi olsun. Hanlı dem aldın mı? Türkmenbaşy Bedirgen, Begli Pälwan bilen gel 500 manat öre goýuyor. Finalda durup Bedirgen. Yok görüş. Bedirgen finalda çıkar. Bedirgen'e bağlı. Bize Düşünmedim. Ýary gijä senem göreşi Bedirgen. Ýigidegen ysgyn pedrek dogry. Gel Bedirgen. Begli pälwan bilen. Gel Begli pälwan. Gel. Ya, Gahryman ýykyldydy. Öz bilýän pälwanlar gapdaldan çagyrdy diýip Talat. Şu ýerde göreşin. 500 manat baýragyňyzy öwe neme öre goýuň. Nurik gel Nurik Nurik. Lan. Ybraýym Port bilen Kakamyrat gelsin. Ybraýym Port, Kakamyrat. Kakamyrat pälwan Artyk hoja. Ybraýym Port bilen. Tejelli şatlyk bilen Kakajan kommunaly. Gel, Zaka. Tejelli şatlyk. Kakajan ýok, Kakajan tutduralım da gel. Bolýarmy? Maliş. Bedirgen bilen Ha tutdurýan ha bile. Öre goýy, 500 manat baýragyny. Toýuňda aýtsyn tar. Kelle gitdi. Gelen pälwan ne ýa? Ybraýym Port, Kakamyrat, Artyk hoja. Ahal. Kakamyrat geliň wagt eglemäň Kakamyrat gel pälwan. Şagirtler taýýarlanýar. Boli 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 ona ahmal etip bolmaýar ony. Hökman. Şu Türkmenistanyň o milli göreş. Eee diýe utdy diýe diýe diýe. Ol diýe owaň olar. Bar bar. Bara kömek ediň. Süleyman seret. Bar bar. Şu Bar bar diýe utdy. Aýmyrat neme dana? Bar tutanyň baýragy bar. Bar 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 owaňlar. Dur. Baýrak gowşuryp ber diýerler da. Bayrak gowşurul adamlar ne şul oglan? Ýazmyrat Berekella. video diýip Türkmen Owa. milli, Türkmen milli göreş Emin pälwan göreşiniň Hydyr pälwan. bir ýerde bir Emin pälwan boldy. Bir ýerde bir göreş toý bolsa şul oglanyny internete goýup otyr. Dünýä ýaýyp otyr türkmen milli göreşini. Toýdan şoňa da gel ana Ýazmyratjan. Gel saňa da toý sowgadym. Size ortadan neme etdiler? Tüweleme. Baýragyňy alyp gaýt Emin pälwan. Nesip etsin. Sen mi tutdy gowy? Hay bela, kelteden beter elin. Nirede özüň? Türkmenbaşy. Ha. Adyň eşdi, adyň eşdi. Seni görüyorum çok. Adyň eşdi, adyň eşdi. Şol mu sen? Hawa hawa. Tüweleme, nirede tapdın bunu beýle? Değil mi? Ýörite çakylygy dökeldik muny, ýörite çakylygy. Tüweleme. Murat. Şöhrat. Gördüm oğlanları bir taravatı. Göreş tamam yo. Göreş. Olam üçin beýtdiň ay Bedirgen. Ýazmyrat media. O bayram kutlu olsun. Pälwana beraat Çağırın. Şuna iyilişine hormatly ýigitler bir bolsun. İyinin iyilerin arasında hemme tarafı Pälwan gel. Şu şunu adını istemedi küçücük. Gördün mü? Tüweleme, Türkmenbaşy etrabyndan. Toýda geldiňe. Berekella. Ana Kakajan. Berekella Şatlyra. Şatlyk pälwan Tejenden. Aýal ýazdyşdyraly. Uğur pälwan ýazdyşdyr. Şatlyk. Ha, bole. Görüşdüm ola. Bir görüşjek diýene. Şökki, o Baýragyny bereli. Ma. Neme? Şatlyk. İbrahim Port Kakamyrat pälwan. Göreşiň. Şatlyk seni. Göreş başlady. Seredeliň adamlar. Şöhrat ozan okuwçylaryny ýola goý. Ozan finaldan gapdalyndan da goý ber ber. Finallar goý. Ay okuwçylar ýa köp bolmaga ýygyna Geliň goýuň. men ýanyma okuwçy. Ejiz agramly okuwçylar. Okuwçy diýse Ejiz agram olar. 12 12 11-nji klas ol. O kiçik kiçik bolup Yedi, sekiz gerek däl. Baýrakly uluhan ulu agramlara göre Dokuzam gerek däl, ýygyna goýuň. Men çatma, Awa. agyr. Bar kiçikler gidip gerek däl. He, gidek. Aýda diýemem. Git sen. 9 10 11. Bir yerin muafiyet koyuň abi. 9 10 11 git galanyň. 12. Ha ýene işiňiz. Onu gördün mü? Ýene geliyor. Götün orada da geliyor, götün orada da 12 geliyor. 11 10. Özüm häzir çakdan düzedeyim bulary. Aý pälwan. Diňle şular bilen göreşip bilmeýäň-a sen. Aý goýaly. Aý şu eji gerek däl. Aýyr alýos ejiz agramdan. Gerek däl olar. Gerek däl. Geç şeýle. Soňundan göreş. Alýoş. Alýoş. Saýlap alaý, ýaňy tutdular ýökelemem. Geç, geç. Saýlap alar gerek däl. Hawa saýlap alýar. Berekella. Berekella kakam. Myhmanlar, myhman geç, Kudret geç şu ýana. Kadyr geç, myhman. Geç Berekella. Agajan geç. Kakamyrat. Beraber geç okuwçy. Daway tut bol. Goýber. Çatsana, çat. Bol bol alýos öz bilen edip çat Görüş. goýber. Görüş. Görüş. Görüş bolýar. Görüşek dämi? Barany goý bayram goýdy gidiyor. Görüşek mi? Görüş. O Çat, orta çat. çıkandan görüşsek däl diýen Çat zat şöyle. bolýar pälwan. Onda wapşe çykmaly däl da görüşmejek Çattım da abi. O çatta gördün mü? O görüşek de. Kyrk iki 85 haýlandyr aýrasaňyz diýär. 42 Görürsün, görürsün. O. Alýos tije tije. Tijattın, tijattın. Bolay, bol, bol. Aýlanşyp bermeden mırrinin de. Ay çıkmasana da bu. Azat Täjik bilen Şageldim 50 dollara görüşdü. Gel gel Ceyhun Pehlivan gel. Kibar. Geç ya. Bayramlar. Ceyhun bar. Kadyr bilen kim? Ne taşın yani? Tice tice ne bozamam. Görüşsene, bolsana, bolay. Ola hakkın Mehmet bile yerini sokuyor. Tice ne? Oğlum. İni soktu. Avura kito. Batır bayram. Batır pehlivan oldu. Geç Batır bayramı. Tayin kim? Görüş. Görüş. Hoppa. Arttan pehlivan oldu. Geç bak. Berekella be dost. Arttan pehlivan, bayramlar. Harman pehlivan. Arman pehlivan. Harman pehlivan. Çılgın bayrağı taş bilen şahane bir aldın. Bayrakları elinde olur mu? Görürsün, Elinde olur. Görüş. Kolay vurayım beni. Görüş. Ah, hem taýlap durgan, ondan bata vurayım. Eldar Eldar, Eldar yıktı. Eldar ýykdyşynmy? Kadyr gel bana diyor. Bolay bolay. Doktordu kaydı verme olurdu. Atabaýew bilen neme Hydyr gel. Atabaýew bilen Hydyr. Eldar ýykdy. Arassa elini ýazdyryp elini sallady gapdal garşydaşy. Görendiňiz da şu tarapdan arkaýyn görünüp dur. Azat Täjik Hydyr bilen Şageldi 50 dollara görüşdü. Atabaýew bilen Hydyr gel orta. 100 manat baýragyňyz bar. Ýazdyrdy tanam gözüm bilen görüşdü. Elini ýazdyryp sallady. Ay şu ortadaky orta Harmana. Aydandan bolanı oluyor. Bizem gözümüzden dursay. Ol, şunu vereyim ha bari. Hydyr bilen Atabaýew, Hydyr Atabaýew. Han geldi. 100 manat goýup gel. Harman bayrak gördü. Harman pehlivan, harman. İyi de harman. Harman. Ba, ne tu? Harman kuruda. Kuruda. Yok yok bayrak gördü. Haýdyna. Han geldi verdi bayrak kıradan verdi. Bol bol ýaňky. Kıradan verdi. Kıradan verdi. Berenden aldı al al pehlivan. Atabaýew Toyla Hydyr kaçtı. bilen Atabaýew. Gel da o görüş. Hani bular çat sökke. Çat egleme egleme. Ha altı mı? İkinci görüş. Ne oldu? Harman. Boldy boldy görüş boldy. Bravo. Görüş onda. Alıyor. Hydyr. Atabaýew. Bizem göz gyzanak dus. Biz diňlejek däl-ä gyradan. Magtym gaty görme. Haýyş. Elini çek. Eli öňden. Alýoş gaýt bäri bulary görsene gel. Gyradan dogarsyn. Men Atabaýewe zakaz etdiler şuny. Men Agajan diýip çagyrardym. Atabaýew göreşemi? Göreşmeýin bolsa baýragyny berjek şuň. Al nesip etsin baýrak. Agajan aýlan yzyňa. Zakaz edilen adama. Ýene ýene ikiňi goýýan baýrak. Hawa. Göreş 200 manat baýragyňyz bar. Göreş. Bol çaltlaş çaltlaş durma durma. Olay çekeleştirmeden. Harman. Arman göreş. Karagat bolup ikiden bir kere karıştı. Görüşün. Çay geldi. Şöyle mi? Hova aydın Murat Kaya Nuray şükür. Şimdi hova kayıttı. Eminmi? Kakajan Pälwan, Emin Pälwan. Lebaply Emin Pälwan, Kakajan Pälwan. Hova aydın Murat Kakajan Pälwan, Emin Pälwan. Geliň. Şagat Pälwan isti. Yine oldu Şagat Pälwan. Yine bir arman göre Şagat göre. Göreş göreş. Sagat Pälwan 50 dollaryň dur. 50 dolar oldu Şagat Pälwan. Arman arman göreş ýene. Arman göreş. Berekella Şagat çal. Kakajan Pälwan, Emin Pälwana baýrak goýdular. Üstüne de toý ýerden bir 50 manat goýup neyse. Ma ma. 100 manat baýrak. Acayip kay. Şefe geçen ayımı yaptı. Na, na guşak. Na, na pälwan. Geçen madde oldu. Göreşiň. Şöhret. Hanşyncygam goý berildi biri bilen. Hara, Hop berek. Ay berekella. Arslan gel. Gel Arslan. Haydıcı. Kim koyacak? Bir. Harman Pälwan ýeriňi aldyryp ketdi oňa. Şulaň 600 manat baýragy bar şunuň. Şimdi böyle mi kudur? Allah sağlam oldu. Azat Pälwan bar. Taýynmy kiňem? Görüş. Allah bayrağını al gidiyor. Azat gel gel. Azat Pälwan, Hydyr Pälwan. Ayağını şu değil. Şagat Pälwan gözüň aydın tüweleme. Bir aldın Pälwan oğlum. 50 dolar bayrak hediye etsin. Bir tabak. Berekella! Berekella! Jek Pälwan. Jek Pälwan boldy. Jek, gel. Baýragyňy al Pälwan. Çek. Kadyr aýana okuwçy däldi, okuwçy diýip saldyňyz da. Okuwçy. Gel gel. Göreşiň, göreş, göreş. 8-nji ýyl. 2008-nji ýyl şol oldu. Kadyr Pälwan boldy. Saldyňyz da aýana. Şöhrat şul oglan okuwçysy, hakyky okuwçysy Gadyr. Hakyky okuwçy. Ha ýok, häzir görkezeyim pasportyny şoň. Kakajan Pälwan bilen Ole ole. Dava yok da. Bir daha. Pehlivan oğlum dava yok öyle. 100 manat baýrak berdir şulan. Pälwan. Nah. 100 manat şu ikisiniňki. Beraber istemiyor artık yani. Ağza olun bari. Onları görüşürüz. Ha 3 sok kaldı la. 32 tane kılıp babıçka diye. 300 dolar bayramı ama şeyine ötedi. Berekella. Ey kaka çarçan ay bolmadı. Emin Pälwan. Olmadı yemin tane. Ha. Şimdi Emin Pälwan boldy. Vale. Altın Mart bayrağı asılı. Ya Türkmen başı değil mi? O adı ne oldu? Hydyr Pälwan. Pehlivan Pehlivan Türkmen başı değil mi? Kudret Pehlivan ne yaptı? Evet, bu geçecek. Pälwan boldy. Bolý bolý. Ýany göreşdi. Emin Pälwan göreşecek doğru. mi ama? Göreşecek mi? Emin Pälwan. Emin. Uşagyň goýma geli. He? Hıdır bäri Hıdır. Hıdır. Ya Hydyr ýykyldy da arasy ýykyldy ho Hydyr ýykyldy. Ýykylanda bilen ýene Görüşme göreşecek. doğru. Kudret Pehlivan oldu. Oh. Ekan bak. Uşağı. Olarlardı. Al bayrağını al bayrağını al. Okuwçyna bize çekip dur. Okuwçy, ýaňky Lebaply Pälwan bilen, Gudrat bilen. Kudret bilen. Goç kaka sen mekan bilen kim diýdiň? Mekan ok bilen Emin Emin. Emin. Lebaply. İbrahim Tor. Mekan Gök bilen Oraýym Port. Alynça zakaz etdik muny. Azat Täjik bilen hem Makaş diýe göreşjekmi diýen 200 manat goýup durlar. Kim görüşi? Mekan Pälwan, sana häzir Goç Pälwan ýene baýrak goýdy. Mundan soň başga bir etdi. Ybraýym Portmy şo? Owa, Ybraýym Ybraýym Port. Port bilen. Gel baba. Azat Täjik bilen hem Türkmenbaşyly Makaş. Adamlar şunların okuwçylaryň arasynda haýsy ýyksa Gudrat Deme bilen Pälwan Ahal bilen Ahally Pälwan bilen finala çykarlar şular. Ikisem öz okuwçym şular. Arslan bilen Jeýhun. Oldu ki. Şöyle Alo şöyle alo. Alo şöyle. Söhret. Bular göreşdireýin. Ay Sökbi alýos. Göreş. Indi hiç ýyl zakaz alman okuwçyň finalyna çyksa. Bolýar, bolýar. Çykdy ama çykdyk. Göreşsin. Hawa, hawa. Gördün mü finalci? Ýyksa gadyr bilen göreşi finala alýar. Boldy. Gözüň çagalaryny bärek. Batyr bilen Kudrat zakaz göreşe bular. Oo, dakika göreş. Emin Pälwan göreş. Özüň soradyň. Yeni görüşmeli Ceyhun göreş. Ceyhun Toçko göreş. Söhret. Bäri gel. Men sana gadyryňy pasportyň suratyny görkezjek. 16.09.2009 Ahal welaýat. Men açkim bar, men açkim dakyp gör. Ahal welaýat Tejen etrabynyň Agalan obasy. Men ýakynrak tutup gör, neler belki. Mekan Port bilen zakaz etdiler. Emin Pälwan baýragyny Buldum. Halil Pehlivan. Emin Göreş. Pälwan baýragyny Numaýdy. Malades Pehlivan. 2009 diýdiň mi? Ola görüşden Ceyhun. Hatta yeni görüşmeli finalde finalde. Ybraýym, Ybraýym, Ybraýym bärde men, bärde. Batır görüştü bölümü. Mekan bilen. Ceyhun. Görüşen o. Bak. Arslan Ceyhun, İslam. Göreşiň. Aylanma ayağda kaldım o. Ceyhun görüşadın da arttın. Yine finalde görüşmelisin de görüşün. Arslan Pälwan oldu. Arslan finale çıktı. Arslan finala çykdy. Kadyr Pälwan bilen Ahal Diýanky Teje Kadyr Pälwan bilen finala çykdy Arslan Pälwan. Okuwçyň final at baýragyna Hawa. finala Görogly bilen Tejen. Şageldi Pälwanyň oglusy, körpe ogly Şageldi Pälwanyň, Şökdi Pälwanyň hem inisi. Hani? Kudret Pälwan boldy. Makas Pälwan boldy. Görüň, Makas Pälwan. Mekan Pälwan bilen Ybraýym Portuň göreşi başlady adamlar. Seredeliň. Görüş. Hoppa. Mekan Pälwan boldy. Gömäýdim Mekan Pälwan. Bak baýragyny al. Baýragyny al. Baýragyny al Mekan Pälwan. Aňarky makas çykandyr armaly. Ha şeýle. Makas Makas ýan Pälwan boldy. Adamlar. Şu geldiysen bolana zordan öğrettin hayır. Yok bu yine olmadı. Toy alıp bana kat kilo. Yok makas öyle. Belki işte makas çıktı. Makas ilk. Al. Elinde elinde. Makas çıktı makas. Paragat Pälwan. Paragat Pälwan. Elini elini Makas çıktı. Doğrulamadım yok yine olmama gerek teş hadi. Şökki. Aý Şökki. Aý Şökki. Şularam bolsun. Şularam bolsun okuwçyň finalyna goýber. Hawa, finallara. Arslan pälwan, Gadyr pälwan gel orta, guşaklanysyn. Bir suwuşdyrarsyn. Atyň atyň finaly sülüksi. Atyň finaly o. Kim ýyksa ataly, ýykylanyň ýykylanyňam finaldan ýykylanyň. 50 dollar baýragy bardy, finaldan ýykylan. Kim ýykylsa ataly. Malades. Körpeň göreş. Makasa çıkıyordu gitti şimdi. Berekella Mekan pälwan gel. Makasa mı etti? Al Meka görün. Gel Emin gel. Gel. Kim sen sen adı kim? Parahat haýsy ýykyldy? Adamlar. Ne parahat bar aja. Han pälwanlar Tüweleme bu Beýlik tanışlar. Mün ýalak ýaldyrap duran atlary goýupsyň tüweleme nesip etsin. Malades. Hemme Söz ýok. Kim aýtdy? Ahal teke ata, ahal teke. Ýok, gahryman sen sen aýdyla, Hydyr neme, Hanny bilen Atabaýew diýdim, bir atda finalda. Makaş gel gel sen. Gel. Hey Makaş gel alsana. Bak danış. Ekim. Deme. Arslan görüşü. Bağrının bağlarıyla görüşü. Yaş oğlan. Vatandaş. yaşlar. Eglenmesene de zakal edilen bolsa eglenmesene de reski dinalyň aldy. Atabayev gel diýdi Atabayev. Adamlar şu. Arslan pälwan bundan ýaşyra bolan finala çykdy o. O barlygy görüşür dediği edenden. Ha bu dünyanın şampiyonu yanına. Sen geplemän dursaň o bolýa, şokdaga oňarsaň aňyrrak gitip dur, gözüm görmesin diýip. O palataňy maňyrsyndan gitsen Şökki. Bar. Gepleme, gepleme ha. Hani gowy ýerlerini alsam. Şor. Bir oynat, bir oynat. Hydyr bilen görüşýän kewe diýip görüşýär, zalda görüşýärdi Hydyr bilen. Bole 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 ne diýip Ana adamlar şu Ahal vilayetinden. Owa. Ýaş oglan okuwçy, okuwçyň finalyny Gadyr Pälwan tejelli. Özbegistan oldu. Finalyny ýedi oldu. Bir gutlalyň adamlar şuny. Nesip etsin Gadyr Pälwan bir toýuň gutly. Toýlar gutly bolsun. Ýene de şu toý diýip geleli. Sag bol. Toý diýip gatnaşalım. Sag bol Gadyrjan. Nesip etsin. Nesip etsin Baýrak Tüweleme. Ýöne baýrak berilip alyndyr Gadyrjan. Aý sen tejeniň ogluny. Atyň ipini boş goýmagyn, bolem arkaňdaky oglany. Gadyrjan. Berer nire ert diýseň. Aý Gadyrjan, tejeniň ogluny münübem bir aýlansana. Hani finala gelip ýykylan neme Arslan pälwan. Gel. Bular mine Türkmenistan'da Düýküde Balkan welaýatynda guşak görüşden birinji mesta eýe bolup geldi adamlar. Şulam ýaş pälwan, ösüp gelejegi bar. Bir gutlalyň şuna. Ýaşyň küçüği Şulardan ýöne gelejegi bar, mana diýe. Ana gördüňiz 20 oglandan saýlanyp bardy şular. Nesip etsin. Nesip etsin. Hani Hanly pälwan bilen Atabaýew pälwan, indi beýleki atyň neme diýip, ol ata makalyň. Getir ol ata. Toý toýuň oglanlar. Hany Bakada almadyk bu. Görüş, makas, emin, görüşüm, görüşüm. Ha. Owa. Gahryman bilen Hydyr, gel size orta. Şimdi bular daýyň adamlar bulara edip birleşdirip olmaz ýöne Gahryman seniň meylisini anda var. Gel, gel, gel. Kimden var? Gel, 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 gel. Dur. O zaman Neme dedim toralı. Hıdır dedim toralı. Hıdır görüşük mü? Daimler. Ha? Malades. E daya diyeyim. Gel ikiyem gel. Allah şunu daya gel. O Türkmenistan'ın çempiyonu, İran'da da çempion bolup geldi. Ne öyle ildi şimdi. Kahraman pehlivan. Gör oğlu Firavun'un. Bir kutla koyalı, bir uşuk bayrağı var. Toýlar gutly bolsun. Elmydama gapyňa toý diýip geleli. Hemmämize de salam aleyküm. Getirňe olsun. Kyn görmeseňiz jan ýaljak ýegenim. Nesip boldy ösüp gelen oğlum. Gelejegi bar. Şuna berjek. Berekella. Kutla koyalım. Gahryman Tamam. finala baryp Tamam. finala baryp gaýdanyňam baýragy Höwür köp bolsun Hydyr sahip baýraklar. Tamam. Malades. Ana oguşugan getir Tamam. Gahryman pälwan. Olsun getir olsun. Getir olsun. Ana olsun olsun olsun. Olsun. Ýok, at däl, at olaňky. At olaňky. Neme? Neme? Aldy aldy. Makas aldy. Makas aldy. Hydyr pälwan, Hydyr pälwan. Aşgabatdan bolsun. Nede? Türkmenbaşydan makas aldy. Orta gel Hydyr pälwan. Görüşecek Adamlaryna Hydyr pälwan boldy. Nesip etsin Hydyr. Döwri köp bolsun. Köpkan gördüm. Rahman dur. TikTok'a çıkalım. Malades. Han makas pälwan. Arasda sütlüýän münasip olursun. Sağ yerlere gitsin. Nesip etsin bayrak. Kutlap koyalım. Hamdi Pälwan bilenem Atabaýew dogan. Aynen öyle. Nur aga, ýeňenjiň senem bir gutlap surata düşür. Ýeňenjiň bilen Nur Pälwanyň wagtynda tüwelemän ýene bir näçe ýyllap Daşoguz welaýatynyň abraýyny ýokary galdyryp gelen pälwan. Hawa. Nesip etsin malades. Ana küçük ayırdan şu. Hayır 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 hayır. Dur hayır. Ayrıl ayrıl. Nesip etsin baý. Yine adamlar Atabayev, Türkmenbaşı etrafının Hanlı Pälwan Göreň etrafının. Haydi işte Bırak bayrağı aldır. Hümmetli galat bayrağı. Ýykylaryny görüň, Ahal Tekat. Yıkılan 50 dolar olsun. Yıkılan 50 dolar bayrağı. Haydi işte yıkılan 50 dolar. Dava etmen görüşmeli. Özüm kuşağım içtin Atabayev içmedi. Oldu mu? Oldu da görüş verme. Görüş. Hava görüş. Bakın. Hani Berekellan pehlivanlar. Yeri. Görürsün pälwanlar, görürsün. Haladı. Görün, görün etraf. Pehlivanlar. Meclis başı. Tüylüme. At pälwany. Pehlivanların görüştü. Göz aýdyn. Hanlı pälwan berekella. Ýykylandan bayragy 50 dolar. Gel Atabaýew gel. Gelin, senin pehlivan oğlum. Hele bizim şagirtçi. Owa. Eýse bäri gatmaýar. Verdim. Atabaýew gel. Berekella. Ala Atabaýewe 50 dollar baýraklar gutly bolsun diýip. Biz adamdan taýlap çykdy. TikTokçu beri gel. Nesip etsin. TikTok. Sakra kaç. Adamlar. Ali İşaravada kutlama geldi. İsmen, İsmen, İsmen. Aşkora veteranın zaman gelişinin Hanlı Pehlivan Ali İşarava. Bir toyu kutlak koy Hanlı. Bir el gelişip koyun adamlar. Bu gutlalyň adamlar. Malades. Allahjan. Gör oglumyzyň pälwany. Can sag bolsun. Başy dik bolsun. Sag ol Hanly. Atyňa toý dik gelen aga. Sag ol nim. Nesip etsin. Döwri köp Nesip bolsun. etsin. Edip zal tırnağı kozan etme. Hawa hawa. Lan nereden kaçan oğlum? Lan şu ulu bayrak, Oğuz bayrağını vereceksin şuna. Gel pehlivanlar. İnşallah Fatih olur. Fatiha var oty, amin. Sağ ol inşallah çıkalım. Gel alayım gel. Uşak alıp gel. Bärek gelin orta gelin orta. Däç pälwan, bärek gelin şu ortada hemme görsün. Bular final indi. Finallary hemme görsün. Hani şu ortada duranlar aşak oturun haýyş. Oturun hemme görsünler. Sudyalar siz hem oturup oturup bereket edin. Hemme görsün finallary. Ay şöyle gelsene de Azim Pälwan, Merdan Pälwan. Karagat getirsen şöyle. Orta arada hemme görsün de son. Gel. Şimdi son finallar da bular. Adamlar buna Gel sultan. ikinci bayrak, ikinci bayram, diyor bayram. İyi, Huli şula çıktı. Adi Pehlivan. Gülal'dan. Oral Pehlivan, Yorul'dan. Yıkılanların bir 50 dolar var değil mi? 50 dolar. Ya bulanky, bulanky, Bulanky 100 dolar ýykylan. Ha 100 dolar diyor. Oh. Hani Bole bole ayt koyun aydayla. Şık pälwan gyrarak gyrarak durup bir gördüm görsünler halkam. Kamera çıkıyor. Size bir teýreklerini örak hereket edin. Arada oturup sürüyorum. Ay biz kara. Al yaş gitti de gideceğim. Sen alsana gidelim. Zontik alyp. Nury pälwan gyzaryp gitdiň aý tüweleme. Göreşjekmi ýa? Hany pälwan tijen Orazjan, ow, ýadyňy bilen bol. Muň yzyndan Azat pälwan bilen Türkmenbaşyly Berje pälwan Bezirgen. Bezirgen pälwan. Bezirgen betonmy? Hany gör Bezirgen betonyň gel, uzak garaş. Hany aýlanyp ok, kamera çenli görjek ýadymy. Boldumy? Görüň onuň ikiňem, görüş. Berekella, hany. Berekella, berekella. Azim pälwan boldy adamlar. Azim pälwan. Azim pälwan, Hilaldan. Nesip etsin baýragyň Azim pälwan. Oraz sen nesip etsin şuna geldiň baýragyň al, 100 dollar baýragyň bar seniň. Azim pälwan. Toý gutla. Hudaý bar gutla. Kiňem toý gutlan. Beýlisi ýaly bar. Gel Azat pälwan. Azat pälwan, Bezirgen pälwan orta gelmeli. Hany. Deme, Azim pälwan toý gutlap gör. Meýlis. Dem, baýragy ber gelini. Oraz, Oraz. Nesip etsin Oraz pälwanam. Finala bardyň inim. Höwürkamman goragly oturanlar Merdan Kaçagyň ogly. Nesip etsin baýram. Indikilerde Göreşibergizin Allajan. Azim pälwan bir gutlap gör. Awal pälwan göreşiňe. Owo. Özi sözüň ýok, diliň ýok. Özi bir pälwan sen. Tüweleme pälwan ogla sen. Hany etdiriňem pälwan ogla sen. Azim pälwan. Ine biziň Bedriň pälwanymyz şu gün at çapdy. Mikrofonym öçürdüler bahylar. Ben size Bedriň pälwan. Çolaklamazam çolaklama. Başga uşagyndan öçürmän o elini. Elini güýjüne. Ýok, bolmaýar o uşak. Arada bolmuş ol, men bilip oturjak. Dogrudanmy? Hawa, bol ýyrtyk. Ýok. Ýok, ýyrtyk. Kän uşak. Bezirgen pälwan Türkmenbaşydan Ýykanyňky kösekli diýýär. Ýykylana näme Meýlis bagşy? 100 dolar. 100 dollar, 100 dollar. 100 dolar ýykylana. Ýykylana 100 dollar, ýykanyňky köşekli düýe. Köşekli düýe. Bir elin goý çekdirme dedi. Bir elin goý. Bir elin goý çekdirme dedi. Çekme elin goý. Çekme lan. Şokky. Suwsuz goýdum şehit öldürerin seni haly. Sen şehit öldürerin. Bari bir tarafa barýaň sen barsaňam menden öňşe gidýäň soň gidýäň. Bar sen ona ýanyma bar Duhum Bedrem pälwan. Pesada sen ha gowy görüşýäň sen arkaýyn. Göwnüňde. Adamlar buna Gökdepeden Azat pälwandan bakly. Bamydan Gökdepe Bamy. Owal ýaňa-da tanyşdyrdyk-da çempion ogly baş pälwanlaryň biri. Ine, Bedrigen pälwanyň ildeşi başynyň pälwan oglan toýlarda göreşip ýör. Şu dereje bolmagyň özem bir uly neme abraý. Hawa, Bedrigen jan. Galanam nä? Güýç kuwwat özüňe öli pälwanla göreşmeli. Giňräk, giňräk. Kameraçylar sizem giňräk, giňräk bir päsgelçilik döremesin. Toýlara kemi galanok tölüme. Nesip etsin. Beýik bagşy. Toý pälwan. Şuna toý kemi. Hawa. Boldumy? Görüş. Goýber Parahat pälwan. Görüş. Göreş başlady adamlar. Seredin. Görüş başlady. Elazığ. Görüşmeli. Berekella. Ine geldi Oşukly. Oşukly berýär 1000 manat. Berekella. Köşekli düýe ine. Ine Oşukly. Baş pälwanyň baýragy. Berekella. Tüweleme, tüweleme. Ay tutucu bir daha yorak bayrağı alalım mı? Mähriban adamlar ýaňky atlaň ikisem meň öz agam Begliň goýan atlary. Ine bu köşekli düýe-de ýolötenli dostum Şamyradyň goýan köşekli düýesi. Toý gatançlary agam Allajan hemmäňiziňem toýuňyzy zaýa etsin. Begli toýuna barsyn Begli. Atlaň oşuk bolup gaýdarlar ýerine gidip. Maňa bir kanistr ne Azat Pälwan, göresiň Azat Pälwan. Bir dünýäň çempiony ho. Azat Pälwan. Pälwan boldy. Bedrewen Pälwan. Gel Akabelet Azat Pälwan boldy oşuk diýe. Hediye etsin Pälwan baýragy. El bedren sevgili Pälwan baýrama. Tüweleme gowy göreşdi. Gel Sag Bedre. olun, sag ýalkasyn gelene. Araçan bir toý gutla köwer. Neyse toýluk bolsun. Mydama afeýin toýluk gel. Sagja bolun. Kutlu bolsun. Taňry ýalkasyn bir sylag. Bedrian gel, Bedrian. Bedrian. Bedrewen Pälwan. Hadi Bedrewen Pälwan. Gel gel gel. Bedrewen Pälwan. Gel nesip etsin. Sagja ol. Azat Pälwan. Gözüň aýdyň, höwri köp bolsun. Men gidip barayım. Azat Pälwan. Ýene toýlara Hudaý ýetirsin Azat Pälwan. Azat Pälwan. Gel Pälwan ortaya. Azat Pälwan. Gel. Çalt geldi. Pehlivan nesip etsin. Nasıl durayım?